Gepleýär Azatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde habarlar günneligi bilen men ýogşan Anna Gurban. Türkmenistanyň içeri işler ministri İskender Mülükov bir käýinç eglan edildi hemde ýol berilen kemçilikler gysga wagtyň içinde düzeltmek üçin soňky duýdurşy berildi. Bu Mülükov 2009-njy ýylyň maýyna 34 ýaşynda ministr berilen 9-njy bir käýinçdir. Türkmen mediýasynyň maglumatyna görä Mülükov wezipe borçlaryny talaba laýyk berza etmezlikde aýplanýar. Şeýle de TDK onuň işgärleri saýlap seçip almakda we yerli ýerine goýmakda kemçilik goýberendigini habar berýär. Emma muňa garamazdan Mülykowyň işe berilen resmiýetleriniň nähil terslik edenligi ýa-da prezident üçin nähil tutaryk berenligi anyklaşdyrylmaýar. Azatlygyň ýurt içindäki çeşmeleriniň geçen ýylyň fevral-may aýlaryna we soňra beren maglumatlaryna görä 43 ýaşyndaky Mülikowyň ýokurtyndaky bulutlar hasyn goýulyp başlady we ol 2017-nji ýylda bir näçe gedek saglyk ýagdaý sebäpli işden çekilmäge synandy. Emma prezident Berdimuhammedow onu işden goýbermedi diýip Azatlygyň hökümetdäki çeşmesi Mülikow Odolku baş prokuroryň ykbalynyň garaşan bolmagynyň ähtimallygyny öýdürdi. Şeýle de çeşme Türkmenistanyň may aýyna turan korrupsiýa galmagalyna prezidentiň Aşgabatda sentýabr aýynda geçirilen 5-nji Aziýa öýünlerine gruply adamlardan teriste toplamak tapşyrygynyň ýerine ýetirilmeliginiň sebäp bolandygyny aýtdy. Bu oyunlar ekspertleriň bellemegine görä Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllaryndaky iň agyr ykdysady krizisine gabat geldi we Türkmen gaznasyna 10 milliarda golaý dollara düşdi. Şondan bäri onlarça resmi korrupsiýada aýplandy. Emma Odolku baş prokuror Amanrat Haliyewden, Odolku baş sudiýa Begen Şariýewden we özünden öňkü içeri işler ministrlerinden tapagutlykda Mülikow öz wezipesinde has uzak saklandy. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň 10-njy ýanwarda geçirilen Döwlet Howpsuzlyk Geňeşinden beren maglumatynyň nygtalmagyna görä, prezident Mülükowden jinaýatçylyga garşy göreşmek we jemgyýetçilik howpsuzlygyny üpjün etmek meselelerinde gödökçiligiň hasy güýçlendirilmegini talap edýär. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisinde ýurdun prokuratura organlarynda hem kadrlaryň ornlary çalşyryldy. Aşgabat şäheriniň prokurory Döwletmurat Mörrükow, Lewap welaýatynyň prokurory Alim Muhammed Akmuhammedow Türkmenistanyň baş prokurorynyň ornwasarlygyna bellenildi. Daşowut welaýatynyň prokurorynyň ornwasary Serdar Mälikuliýew Aşgabatyň prokurorlugyna bellenildi. Türkmenbaşy, Gumdag, Bayramal şäherleriniň Lewabyň Däne we Trawynyň prokurorlary çalşyryldy. Emma bu kadr çalışmalarının sebäbi aýdylmaýar. Ýöne TDK-nyň habaryna başga bir üns çekýän täzelik bar. Indi baş prokurordan milli we pudoklar boýunça maksatnamalaryň, şeýle hem ýurdun sebitlerini ösdürmek boýunça meýilnamalaryň ýerine ýetirilişine gödökçilik etmek talap edilýär. Gepin erdisine aýdylsa, prezident Berdimuhammedow ýerine ýetirilmedik işler ýa doldurulmadyk planlar babatda prokuror gödökçiliginiň güýçlendirilmegini geçen ýyl talap edip başlady. Döwlet dostlarynyň sözlerine görä prezidentiň berilen ösüş programmalary haýal durmuşa geçirilýär we muňa daýhan hojalyklary bilen birlikde ministrlikleriň ýolbaşçylary hem jogapkar bolup durýar. Ýöne prezident geçen ýylyň noýabryny öz diýen özgörtmeleriniň durmuşa geçirilmegine yaramaz täsir ýetirýän ýagdaýlary aradan aýyrmak wezipesini esasan Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň üstüne ýükledi. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Pagta borçnamalaryny dolup bilmedikler prokuratura çağırylýar. Daşowuzda pagta hasylyny dolup bilmedik daýhanlary prokuratura soraga çağıryp, ulara garşy derňi işleri geçirilip başlandy. Azatlyk radiosu bilen habarlaşan ýurdun Demirazk welaýatynyň kärendeçileri häzir hökümetiň özleriniň dolup bilmedik pagta planyny mejburi ýagdaýda tüledip başlandyklaryny aýdýarlar. Prokuraturanın sorugundan soň döwlete bergisi bolan kärendeçileriň işleri suda geçirilýär. Şol ýerde puly mejburi ýagdaýda tölemellik barada höküm çykarylýar. Tölep bilmedik daýhanlaryň bolsa öýündäki goşulary konfiskasiýa edilip döwletiň haýryna geçirilýär. Kärendeçiler pagta planyny dolup bilmendiklerini döwletiň öz üstüne alan sürüm, dökün we beýlik tegin hyzmatlaryň wagtyna ýa-da asla üpjün edilmeýändiginiň sebäp bolandygyny aýtsalar da, olaryň düşündürşlerini gulak asylmandyr. Bular diňe harmanna pagta tawşyrylýan wagty senden hasap soraýarlar. Tehnika dökün gerek wagty barmysyňam diýen oklar. Telewizionyada hamana diýersiň, ýakly zat bilen üpjün edýän ýaly agzylaryny doldurup gürleýärler. Edilýän zat ýok. Resmiýleriň derdinden ziýany galynmaz bir zat. Inni gaýtam ýene hökümete pul tölemeli diýip Daşowuzyň
Saparmurat Türkmenbaşy Trawynyň kärindeşileriniň biri Azatlyk radiosyny gurrun berdi. Gal berse de welaýatyň prokuraturasy we häkimligi ýokurda beýan edilýän ýagdaýlar dogrusyny Azatlyk radiosyny nähilidir bir kommentariýa ýa düşündürüş bermekden ýüze gurdy. Yer gelenini bellesek, geçen ýyl Türkmen daýhanlarynyň ýurdun harmanyna 1.050.000 tonnadan gowrak paýta tapşyryp, şertnamalaryň borçnamalaryny ýerine ýetirendigi yglan edilipdi. Şol wagtyň özünde Azatlyk radiosy bilen habarlaşan paýtaçy daýhanlaryň ýurdun paýta planynyň dolunyny şüheli garaýandyklaryny aýdypdylar. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň özü de şertnamalaryň borçnamalar ýerine ýetirildi diýilenden soňra geçen ýylyň aýagyna paýta hasylynyň azlygyndan we paýta ýygymynyň haýyrlygyndan nägile boldy. Emma ol munyň sebäplerini aýdyňlaşdyrman. Diňe ýerli ýollaşylara käýinç bermek we häkimler gözüpedinden boşatmak bilen çäklenni. Azatlyk radiosy bilen habarlaşan daýhanlar muňa hökümetiň öz üstüne alan borçnamalaryny ýerine ýetirmänliginiň sebäp bolandygyny aýtdylar. Gal berse de yerli synçylaryň köpüsi Türkmenistanyny ýokurdan berilýän paýta planynyň doldurulmazlygynyň esasan daýhanlaryň iş we gazan şertleri bilen baglylygyny, mejbur zähmet şertlerini ýokur hasyl almagyň mümkin däldigini öňe sürýärler. Şol bir wagtda halkara hukuk toporlary Türkmenistanyny gowy meýdanlaryna çağalaryň, mugallimlaryň, saglyk işgärleriniň we beýlekleriň mejbur işledilýän real faktlara uly alada bildirip gelýär. Bu ýagdaýlaryň fonunda dünýäniň belli şol sanyna HM2 ýaly sewda markalary Türkmen paýtasyndan ýüze urdular. Öz sebätiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepler Azatlyk radio habarlar günneligimiziň leýärsiňiz. Türkmenistanyň unammarlaryna Gazagystanyň Orsiýetden Birleşen Arab Emirliklerinden getirilen import unlarynyň ätiýaşlyklary gutarýar. Olar Gazagystanyň Orsiýetiň we Awstraliýanyň unlaryny öz markalary bilen satýarlar diýip Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmesi habar berýär. Onun sözlerine göre häzirlikçe ätiýaşlyk un bar we onuň möçberi hem az däl. Emma onuň bir ay içinde gutarmak ähtimallygynyň alada bildirilýär. Etrap yerlerine un gıtçılığı kän duyulmasa da eýýämden assortiment türlüligi ýok. Yerli uny köpeldip başladylar. Ýöne onuň hili pesip Azatlyk radiosyna gowşan habarda aýdylýar. Geçen hepde Azatlyk radiosyna Marw vilayatynyň Garagy etrafyndan bir fotosurat gelip goşdy. Ol suratda öňünde diňe garagyl oturan un nukany görünýär. Şeýle-de garagymly dinleýijimiz öz etraflarynda geçen ýylyň 26-njy dekabryndan bäri unyň satylmaýanlygyny habar berdi. Emma Aşgabatda ýaşaýan raýat aktivisti Ýaýlym Begow Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde Marw vilayatyny unyň biraz gymmat bahadan tapylýanlygyny aýtdy. 50 kilolik bir halta uny 70-80 manatdan pul bersen şonu tapylýar. Türkmen häkimetleri ýurtdaky un alyk getmezçiligi ýa halkyň günnelik sarp edýän önümleriniň bahalarynyň ýygderlik gymmatlaýanlygy barada çykan maglumatlara hiç bir reaksiýa bildirmeýär. Ýöne prezident Berdimuhammedow geçen ýylyň ahyryna alyk howpsuzlygy boýunça ýürüýtü komissiýa döredip ýurtdaky alyk aladalarynyň esassy därligini gaýtaklaýyn tasdik etdi. Geçen ýylyň dekabryna gowşan maglumatlara görä Daşoğul vilayatyndaky un, buğday, arpa önümleriniň hususan kepegiň gıtçylygy baryp noýabr aýyna başlandy. Azatlyk radiosynyň Daşoğuldaky habarçysy şonu 1 kilogram döwlet narhyna 30 teňgeden satylan kepegiň wakasynyň gara bazarda 3 hisseden gowrak gymmatlap 1 manada ýetenligini habar berdi. Gurban Sultan Ece we Niyaz Fadyndaky etraplaryň merkezlerindäki garly dükanlarynyň öňünde azyndan 300 adamly nobatlar döredi. Köp adam döwlet wakasyndan her maşgala 20 kilogramdan satylýan kepek paýyny alyp, soňra ony gara bazar narhyndan satýar diýip habarçymyz aýtdy. Şeýle dol kepek nowatyny adamlaryň arasynda uruş dagwanyň turýanlygyny, şu sebäpden nowata polisiýa işgärleriniň gözegçilik edýänligini habar berdi. Türkmenistan geçen ýyl buğday öndürmek goýunça göz öňünde tutulan planyň doldurulmanlygyny boýun we ilki vilayet häkimlerine käýinç berildi. Soňra iki vilayatyň häkimi wezipesinden boşadyldy. Şeýle prezident geçen ýyl ýurdun agrar senatyndaky işleriň gurulşundan nägile bolup, o huzurlygyna gözegçilik edýän vice-premierini täzeledi. Azatlyk radiosu bilen söhbetde
bolýan oğuzoluk spesialistleriniň tasdiklamagyna görä Türkmenistanyň bazarlary barhakan import edilýän önümlere garaşly bolýar. Emma muňa garamazdan prezident Berdimuhammedow her gezek agrar meseleden söz açanny döwletiň oğuzoluk işgärleri üçin ähli şerti döreden onu gaýtalaýar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Aşgabatda polisiýanyň ýol gözegçilik gullugy galp we pary berilip alynan sürüjülük şahadatnamalaryny ýüze çykarma uğruna kampaniýa başlanýy barada maglumat bowuşdy. Azatlyk Radiosynyň ýurdun içeri işler ministrliginiň bir çeşmesiniň beren maglumatyna görä, geçen ýyl sürüjülük şahadatnamalarynyň 500 goloy boş blankalarynyň ogurlanyny we ýaş şol sanly aýal sürüjüleriň gatnaşmagynaky ýol hadisalarynyň köpelmegi netijesinde yerli häkimetler sürüjülük şahadatnamalarynyň gelip çykyşyny uçdan tutma barlap başlapdyrlar. Sözümüzün şu yerine bellesek, Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri we söhbetdeşleri soňky ýyllarda Türkmenistanyny sürüjülük şahadatnamalary bilen baglylykda giň korrupsiýanyň emele gelenligi we bu urda ýürüýte nırh meýilnamasynyň dörenligini aýdýarlar. Mysal üçin, ýürüýte sürüjülük okuwyny okumazdan we hiç hili synagy tapşyrmazdan şahadatnamany almak üçin $10.000 meşwerine pary bermeli bolsa, gerekli sürüjülük mekdebine gatnaşan halatyny bu nırh ýagdaýa görä $2-5.000 aralygyna üýtgeýär. Mundan başga, Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeş bolan polisiýa resmisi geçen ýyl sürüjülük şahadatnamalarynyň ýüzlerçe boş blankalarynyň ogurlanyp, galp möhürleriň urulup, näresmi şahadatnamalaryň ýasalanýyny hem gurrun berdi. Bu ýagdaýlaryň netijesinde polisiýa işgärleri ilki bilen boş blankalaryň ýeten döwürlerini berilen şahadatnamalary ýüze çykarmak maksady bilen ýolly ulaglar saklap, sürüjüleriň şahadatnamalaryny barlap başladylar. Munyň ýa bilen sürüjülere polisiýa idaralaryna ýa-da telefon arkaly haýsy sürüjülük mekdebine okanlygy, mugalliminiň kim bolanyny, synagda haýsy soraglaryň çykanyny ýaly soraglar sorulyp başlanýy. Egerde şahadatnamalaryň galp ýollar arkaly alynanlygy tasdiklansa, onu dokumentler alınıp, eýeleri hem täzeden synaga ýollanylýar. Azatlyk Radiosynyň ýurdun içeri işler ministrliginiň çeşmesiniň gurrun beren ýagdaýlar dogrusyny resmi taýdan hiç hili kommentariýa almak başartmady. Bu barada ýurdun metbugatyna da maglumat berilmeýär. Galy bersede bu maglumatlar Türkmenistanyň içeri işler ministri İskender Mülükowa bir käýinjiň yglan edilen hemde aýdyňlaşdyrylmadyk kemçilikleri gysga wagtyň içinde düzeltmäge soňky duýduruşyň berilen döwrüne gawat geldi. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistan milli pasportyň syýahatçylyk üçin amatlylygy boýunça halkara hasawatynda şu ýyl 85-nji seterde ýerleşdirilip, geçen ýylkysyndan ýyza süýşipdir. Henland Partners adly geňeşçi agentligi we howa transporty boýunça halkara agentligi tarapyndan bilelikde düzülýän pasportlar indeksi adly ýyllyk hasawatda Türkmenistana şu gezek berilen baha görä, Türkmenistanyň pasporty syýahatçylyk üçin amatlylyk nokdaý nazaryndan geçen ýylkysyndan ýyza süýşip 85 ýerde ýerleşdirilipdir. Geçen ýyl Türkmenistan 78-nji seterde görkezilipdi. Hasawatda Türkmenistanyň pasportynyň dünýäniň 50 ýurduna syýahat etmäge mümkinçilik berýänligi aýdylýar. Emma Türkmenistanyň raýatlary iş ýüzünde ýurdun daşyna çykmakda ýyllar boýy dürli kynçylyklara duçar bolup gelýärler. Türkmenistanyň 10 ýyl mundan öň täze biometriki pasportyny girizmeginden soň ýurdun müňlerçe raýaty dokumentsiz galdy. Ençemesi pasportlaryny täzelep bilmän ýurdun daşynda bir kanun ýagdaýda galdy. Türkmenistanyň raýatlary ýurdun daşyna diňe paýtaxt Aşgabatyň halkara aeroportundan uçar arkaly çykyp bilýärler. Şeýle-de Özbekistan, Gazakystan we Iran bilen gurýer serhet geçergelerinden geçip bilýärler. Diňe bir 2017-nji ýylda Aşgabatyň halkara aeroportunda raýatlaryň uçara goý berilmän ýurtdan çykarylmanlygy bilen bagly ýagdaýlaryň onlarça barada habar berilipdi. Türkmenistanda kanunlarda görkezilmedik, emma iş ýüzünde ulanylýan düzgünlere görä harby gullukdan geçmedik ýaş oglonlaryň we daşary ýurtlarda okamaýan ýaş senandaryň ýurdun daşyna
ýurtlaryna täýat etmegine gadagançylyk ulanylýar. Türkmenistanyň serket ýaka regionlarynyň ýaşaýjylarynyň hem goňşy ýurtlara gitmegine ýygyderli bökdönçlükler döreýär. Türkmenistanyň Özbegistan bilen serkedinde yerli ýaşaýjylar üçin ýeňilleşdirilen wiza almak düzgününiň göz öňünde tutulmagyna garamazdan raýatlaryň serhetden geçmek mümkinçilikleriniň ören çäkledigini yerli ýaşaýjylar habar berýärler. Azatlyk radiosyna dinleýijilerden gowuşan hatlaryň birinde şeýle diýilýär. Serhet ýaka regionlaryň gatnaşyklarynyň, ýagny ýeňilleşdirilen wizalaryň ýatyrlygyny 6 ýyla gulaýlap barýar. Wizalar tölegi $. Iň az wiza möhleti 1 ay. Wiza taýýar bolýança 3000 manat puluň çykýar. Muňa ýagdaý çatýan daşowuzly tas ýok diýen ýaly. Dogun-dogunu zar döwür bolly häzir. Dip daşowuzly dinleýiji Azatlyk radiosyna ýolan hatynda aýdýar. Türkmenistanyň we Özbegistanyň arasynda wiza rejimi saklanýar. Ýurtlaryň arasynda 2004-nji ýylda ulaşyk baglaşylyp, serhet ýaka giňişlikleriniň ýaşaýjylaryna serhetden wizasyz geçip, goňşy ýurtda 3 gün bolmagyna ruhsat berilipdi. Emma bu ýeňillikli seýahat mümkinçiligi 2013-nji ýylyň gözünde ýatyrylypdy. Goňşy ýurda her aýda 3 gün möhlet bilen wizasyz barmak mümkinçiliginiň şu ýylyň ýanwarynda gysga wagtlyk dikeldilenligi habar berildi. Ýadyrky wagtda serhet meselesi iki ýurdun döwlet başçylarynyň arasyndaky gepleşikleriň üns merkezinde durýar. Özbegistanyň prezidenti Şavkat Mirziýoýewiň mart aýynda Türkmenistana eden saparynyň ýa-ni Türkmenistan bilen Özbegistanyň serhet ýaka regionlarynyň raýatlaryna türkmen-özbek serhedinden wizasyz geçmäge ruhsat beriler diýilip gararsyz neşirler özbek resmiýetlerine salgylanyp habar beripdi. Emma şeýle mümkinçilik döredilmedi. Azatlyk radiosynyň daşowuzly okujysy iki ýurdun prezidentleriniň serhet meselesine ünsü gönükdirmeginiň yerli ilatda umyt döredilmegini belledi. Daşowuzyň halky şu gatnaşygyň dikeldilmegine henidem umyt edip ýaşaýar. Geçen ýylyň başynda hem ýeňilleşdirilen wiza dikeldiljekmiş diýen umytlar puç boldy. Yakynny watan habarlaryny özbek ýolbaşçysynyň ýazan hatyny döwletlerimiziň serhet ýakasyna halklaryň gatnaşyklaryny dikelders diýen sözi daşowuzlarda ýene-de täzeden umyt döretdi. 2017-nji ýylyň başyndan beri Türkmenistanyň we Özbegistanyň resmiýetleri ýurtlaryň özara serhedini ketgitlemek boýunça ýygyderli gepleşikleriň ençemesine geçirdiler. Ýurtlaryň arasyndaky uzunlygy 1621 kilometrlik umumy serhedi Türkmenistanyň Liwap we Daşowuz ýuraýatlaryndan we Özbegistanyň birnäçe regionundan geçýär. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk radiosu efirde söz bilen men Sultan Atçylova gepleşiklerimi dowam etdirýär. 2017-nji ýylyň 14-nji dekabrynda Aşgabatda mehmançylyga gelen Moskwanyň döwlet türkiniň mustaqlarynyň şu neçeli hem adylmýanda aýdylýar. Aşgabatyň ýaşaýjysy pensionerine Mehriwanyň aýtmany görä, ol öz akdyklary bilen eýäm ikinji gerek Türkiýe tomaşa edipdir. Eger de petekleriň wagty ýönekäý halk üçin elýeterli bolsa-da, onda günde bolmasa da günaşa baryp Türkiň oýlaryna tomaşa ederdim diýip, Mehriwanyny bir adam üçin bagasy 30-40-50 manatdan bolan petekleriň ýönekäý halk üçin elýeterli däldigini, o jyptyz aýlyk bilen kyn günde güzaran aýlayan köp çagaly maşgalalar üçin elbetde bu wagalaryň juda beýik bolýandygyny hem ol sözüne goşýar. Petekleriň wahalary gymmat bolsa da oňa beren puluň halal diýip Mehriwanyny dowam edýär. Türkiň programmasy şeýle bir gyzykly, artistleriň ýüpüň üstünde funksiýaly çalasyn hereketleri bilen alasmanda gaýyp türlü maşyklar ustadlyk bilen ýerine ýetirişler diýjekmi? Türkiň maskarabazlarynyň gülküli oýunlary diýjekmi? Türlü haýwanlara erkedip olaryň türlü oýunlary bilen tomaşaçylary haýran galdyrýandyklary diýjekmi? Gara Türkiň programmasyny öwüp aňartyna çykarýar däl diýip Mehriwanyny öz hoşallygyny paýlaşýar. Aktyorlaryň hakyky ustadlygy tomaşaçyny örnek çekýär. Hiç bir ýasamaryk, öwü ýaranjaňlyk görünmeýär. Erkin tälim alan ustadlaryň çykyşlary hem bir başga. Sirkde oturup oýunlara tomaşa eden 2 sagata golay wagtymyzy tomaşaçylar bolan bizem özümizi bir pursat erkinlikde doýdyk. Biziň sungat işgärlerimiň käle ýasama hereketleri ýokda. Hakyky talantlar ilata edil berýärler diýip ýene bir tomaşaçy aýdýar.
Aşgabatda mihmançylykda bolan bir ay golay wagtda Türkiýe petek satyn almak tomaşaçylara ýeňil düşmändigini hem tomaşaçylardan eşitmek bolýar. Türkiýe tomaşa etmek isleýärleriň sanyjyda agdyk bolandan soňra 3-4 gün öňünden petek satyn almadan isleýän wagtyň baryp petek satyn alyp geri berer ýaly mümkinçilik ýok. Bu Türkiýe tomaşa etmäge hatda welaýatlardan hem gelýärler kändip Mehriban enaýdýar. 14 ýanwarda öz işini jemleýän Türkiň şol günkü gündüz saat 12-de hem gündüz saat 15:00-da görkeljek programmasyna şu gün 11 ýanwarda petek satyn alyp bolmaýandygyny, 11-nji, 12-nji, 13-nji çetgolara eýän petekleriň satylandygyny kasserler aýdýarlar. Hayylda bir ýerek öz programmalary bilen halka hedil berýän Türk öz işini tamamlap ýola düşer. Ondan soňra indiki ýylyň şu wagtlaryna çelli Türkiň gapysy ýa açylar ýa açylmaz. Açylaýandy hem Türkmenistanyň artistlerinden ilata hedil berjek programmalar çykmaz. Türkde görkeljek oýullar hem ýasama bolar. Oňa geljek tomaşaçylar hem mejburi tomaşaçylar bolar. Haçan bizde hem beýleki döwletleriň käli ilata hedil berjek programmalar taýýarlama erkinlik berilirken diýip ýaşaýjylar bir-birine soragly garaýarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündüligi Maksat Ataýew bilen dowam edýär. Aktamyň ýadro ulalaşygy boýunça aljak kararynyň öňü sirasyny Ýewropa Birleşigi we Iran ulalaşygy goldaýar. Germaniýanyň daşary işler ministri Ýewropa Birleşiginiň Iran bilen gol goýulan ýadro ulalaşygyny gorap saklamak isleýänini aýdyp Washingtony bu ulalaşygy Tehranyň ballistik ýarag programmasynyň we onuň Siriýanyň raýo turşuna rolundan aýry başga mesele hökmüni garamagy çagyrdy. Sigmar Gabriel bu barada 11-nji ýanwarda Brüsselde Iranyň, Britaniýanyň, Fransiýanyň daşary işler ministrleri we Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat boýunça başlygy Federica Mogherini bilen geçirjek ýygnygyndan öň çykyş etdi. Şol bir wagtda prezident Donald Trump WDP başyna geçeli bäri Abaşanyň daşary siýasatyny tanqid edip gelýän Gabriel Washingtonyň Iranyň ýakyn gündäwrdaky strategiýasy barada aladalanmalaryny beýan etmäge hakynyň bardygyny aýtdy. Ýöne ol Iranyň ýakyn gündäwrda kyn rolunyň bardygyny we munyň 2015-nji ýylda Tehran we dünýäniň eng kuwwatly 6 ýurdunyň arasynda gol goýulan ýadro ulalaşygynyň aýry başga maksat edilmelidigini bellädi. 11-nji ýanwarda Brüsselde geçirilýän ýygnakda Ýewropa ýurtlarynyň ýokary derejeli resmiýleriniň Iranyň daşary işler ministri Muhammad Javad Zarifi öldürün ýadro ulalaşygyny öňkü ýaly meýilli ıhlaslydyklaryny anandyrmagyna garaşlýar. Ýewropaly diplomatlar Brüsselde geçirilýän duşugyň maksadynyň Washingtony Iranyň ulalaşygynyň şertine ıgrarly galýandygyny we Tehrany üzüňleşdirmegiň deregini onuň bilen ýadro ulalaşygyny saklamagyň has amatlydygyny düşündirmekden ibaretdigini aýdýarlar. Agzalyan duşuk prezident Donald Trump'ın Abaşanyň mundan beýlek ulalaşygy goldap goldamazlygy boýunça almaly kararyndan bir gün odan amala aşyrylýar. Ýadro ulalaşygynyň çäklerini Iran özüne garşy girilen sanksiýalaryň gowuşdurulmagy şerti bilen alyp barýan ýadro işlerini togtatmagy wada berdi. Trump'ın ýokary derejeli geňeşçileriniň köpüsi onu Iran sanksiýalary boýunça Abaşanyň ıgrarlygyna çagyran bolsa, Trump 10-njy ýanwarda bu meselede göňsüzligini saklady. 11-nji ýanwarda Trump we onuň esasy geňeşçileri ulalaşyk boýunça belli bir karara gelmek üçin duşuk geçirer. Alınca karar barada 12-nji ýanwarda maglumat ma'lum ediler. Aýdylmagyna görä Abaşanyň döwlet sekretary Rex Tillerson, gorunmak sekretary James Mattis we milli howpsuzlyk boýunça geňeşçisi McMaster Trump'y Tehrana garşy sanksiýalar gowuşadýan karara ıgrarlylyk resminamasyna gol çekmek üçin batyş edýärler. Trump agzalyan ulalaşyga ýeti garşy çykýar we oktyabr aýyny Iranyň ulalaşygynyň talaplaryny berjä edýänligini tasdiklamagy ret etdi. Ýöne Trump penide çelini Abaşany ulalaşykdan çekmedi. 10-njy ýanwarda Iran egerde Abaşa ýadro ulalaşygynyň çekilse, Iranyň hem çekiljekdigini aýdyp duýduruş berdi. Amerikanlar ulalaşykdan çekilen ýagdaýyna biz ara wagt salmadan reaksiýa görkezler diýip prezident Hasan Ruhanyň geňeşçisi Majid Ravanchi döwlet ýetirligindäki IRNA habar agentligine sitirlendi. Ýewropa Birleşigi we ulalaşygyň taraplary bolan Britaniýa, Hytaý, Germaniýa, Fransiýa hem de Ortiýet ulalaşygy goldamagy dowam edýärler. 10-njy ýanwarda Moskwada Zarif bilen duşun Ortiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrov regional durnuklugy hem de ýadro ýaragylandyrylmagyny goşýan wajyp goşundy sebäpli Moskwanyň bu ulalaşygy gorajokdygyny aýtdy. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnäli gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.